Hak Resulullah aleýhissalatu wessalam 61-nji ýaşynda Zahhak diýip bir sahabasy barmyş, bir ýary, bir şägirdi barmyş. Heýwere pähliwan adammyş. Bir gudratmend adammyş. Birnäçe wagt dagy jeň meýdanlarda Hak Resulullah otyka, Pygambarymyzyň başujunda, gapdalynda eline gylyç alyp teýýar bolup oturýan bir pähliwan adammyş. Hazreti Zahhak şony Resulullah aleýhissalatu wessalam bir taýfaň aralaryna iberipdir, Beni Kilab diýen taýfaga. Şolaň aralaryna bar, Kuran okyda ber, Şolaň aralaryna bar, meň sünnetimi ýörüt, musulman bolanlaň soraglarynyň jogabyny ber we seň wezipäň şo tadäki adamlaň zekat meselelerini jabija et diýipdir pygambarymyz. Mally mülkli adam zekat wäjip bolýan adamlardan zekatlaryny alyp, fakyr adam, bermeli adam, ýetirmeli adamlaryna ýetir diýipdir. Zahhak diýende bir pählewan adammyş. Oňam Pygambarymyz aleýhissalatu wesselam-de tamam şu zekat ýygnap, garyplara paýlaýan sahabalaryna buýurýanmyş, Hamana dowaryň, sygryň, düýäň zekatyny alaňyzda-da, pesini almaň, iň gowusyny almaň, aramygyny alyň diýýänmiş. Emme Zahhak şuny iberýä-dä indi. Bi zekat ýygnajak-da garyplardan çürim. Ýagny, eý jemaat, elinde pul oýnajak bil adamyň indi. Elinde mal oýnajak. Bir topar eline mal düşjek we şony beýlekilere paýlamaly. Sandukdar boljak, hesapdar boljak bil adam. Resulullah aleýhissalatu wessalam Zahhaky ýanyna çagyryp bir derman gürrüň aýdypdyr. Bir terbiýet bolar ýaly. Elinde pul aýlanjak, milletiň maly aýlanjak elinde şoňa aldanmaz ýaly bir derman mesel aýdyp beripdir. Her kimiň bir terbiýet bermesi parh edýär-de. Bir adam öýlenjek bolsa, bir gyz oglan gelin boljak bolsa, şoňa bir tabşyrmaly zat bar-da. Bir adam müdir bolsa, muallim bolsa, debir bolsa, oňa-da bir zat tabşyrylýar. Bir adam sandukdar bolsa, hesapdar bolsa, mal elinden geçýän bolsa, oňa-da bir tüýsli zatlary towsiýe etmeli bolýar. Bir adam bir ýurda ýa öz ýurdunda danyşju bolup-da, bir topar adamlaň arasyna girjek bolsa, oňa-da bir özbaşyna bir tüýsli towsiýe etmeli, zat tabşyrmaly bolýar. Ýa bir adam aýlanyp, ýa öz obasynda, ýa şijirek wagyz berjek-de bolsaň, emr bil maruf etjek adamyň-da özüne görä tabşyrmaly edepleri bar. Dini yslamda her kimiň özüne görä bir tabşyrmaly edepleri bar. Oňam Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam müdiriýetinde tek bolan beýik ynsan, Serdary alem Resulullah aleýhissalatu wessalam Eý Zahhak diýipdir. Indi Zahhak eline pul düşjek adamyň. Pully adamlaryň malyny alyp garyplara geçirjekda, şo pullara aldanmaz ýaly bir derman mesel aýdypdyr. Galen Nebiýül Mustafa sallallahu aleýhi we sellem Ýa Zahhak ma taamuka Eý Zahhak diýipdir. Sen şi öýüňde köplerçe naharyň näme diýipdir çörek hurşuň. Köplerçe gazaň näme iýýän içýän zadyň diýipdir. Onda Zahhak jogap beripdir, Ýa Rasulallah, Al-lahmu wal-leben. Men çörek hurşum öz öýümde köplerçe bir aşym mal eti bar diýipdir. Birde süýt bar, gatyk bar. Şi lebeniýat, süýtden önýän zatla, maldan önýän zatla, köplerçe men çörek hurşum şi ikisi diýipdir. Kale sallallahu aleýhi we sellem, Sümme ýasiru ila mäzä? Eý Zahhak diýipdir. Nahar iýegiňden soňram, Üç-dört sagat soňram, witamini bedeniňe siňenden soňram, nahar näme bolýar diýipdir. Sümme ýasiru ila maza? Näme bolýar nahar diýipdir. Witamini bedeniňe siňenden soňra hem näme bolýar? O hem Dahhak düşünipdir. Ýa Rasulallah, ila ma kad alimte? Öz bilýän zadyň ýa Rasulullah. Nahar iýeňde witamin bedeniňe siňenden soňram adama bir agyr ýük, adamyň bir bizar agyr ýüki bolýa, adamyň bir hafasy bolýa, şony aýyryp dynmaly bolýa diýipdir. Şijire ýa Rasulullah belli zat diýipdir. Ohm Rasulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Fe innallaha taala we tekaddes Zaraba ma yahruju min ibni Adam meselen lid-dünýä, Rawahul Imamu Ahmed. Eý Zahhak diýipdir. Ýadyňdan çykarma diýipdir. Päk Allah Taala dünýäň meselini eýni ýaňky aýdan gürrüňime urdy diýipdir. Eý Zahhak! Allah Taala dünýäň meselini eýni ýaňky gürrüňimize urdy diýipdir. Şi dünýede-de, eý jemagat, Resulullaň sözi haşa. Şi dünýede, gaýta aýdaýyn, bir adam gaza iýende, oň witamini güýji bedeniňe siňenden soňram, şo gaza näme bolýa? Iýip-içen zady adama bir ýigrenji ýük bolýa adama. Niçe şondan-da sowulyşsaň adam rahat bolýa-da. Hudaý Tagalada, Eý, ýaş dostlar! Ogul, gyz, gelnimiz, çagalymyz bilen bile terbiýet bermeli gürrüňleri haşla. Inşallah men işde birem açyklap aýdaryn. Allah Taala dünýäni şoňa mysal urdy diýipdir. Ýagny näme? Ýagny dünýe diýip nämä aýdylýar? Haram gülmek, haram çörek. Haram kepleşmek. Her zat haram bolsa, şoňa dünýe diýilýär. Bir adamda şu haram iýip ýa haram gülüşse, uzaklaşyp, bernamasy şoda. Bernamasy bir haramyň içinde gezipbe. Ol bir adam ýalňyşar, toba eder, narahat bolar, olaň gürrüňi däl-ha. Muň işi şi günäň yzynda-da. Şol adam hamana bir adam nahar iýende bir siňýä bedenine soňram ýigrenýä-da, adam-da toba etmäni şo günäden içdi-içgin, gazasyny iýenden soňram şoň hapasyndan ýigrenişi ýaly adam-da şo günäden ýigrenjek ölmäkä diýip aýdýar. Adam haram iş edende ýa haram gülüşse, şondan adam öljek bolanda bigadar ýigrenjek, eýni hu synjasyndan ýigrenişi ýanak diýip aýdýar. Şuny Resulullah aleýhissalatu wesselam aýdýar. Ogul-gyzymyz danyşga gitjek bolsa, näjire şu kefe aýtmany goýberjek. Eý oglum diýmeli, eý gyzym diýmeli. Haram zat Adama şo wagt güldürse-de, içdi-içgin Muhammet pygamber aýdýar aleýhissalatu wessalam, içdi-içgin synja, tuwalyt ýigrenişiň ýanak adam şo haramdan ýigrenjek diýýär. Beter-de haçan? Öljek bolanda. Öljek bolanda şoň nejisdigi, hafadygy, haramdygy, ýigrenjidigi, aňkyp batanlygyny açyk adam biljek-de. Içeri düşündirmeli zat şuny. Kän ýerde içerik şuny düşündirilse, hamana bir adam haram eginbaşlar geýmek, haram gülüşmekler bir ýalňyş ýa men estagfurullah toba etýä, o gürrüň däl ha. Muň bernamasynda şo gürrüň bada. Ýa ýalandan and içýä. Eger şu gürrüň oglan-uşaga terbiýet berilse bara, kän ýerde öýlenjek oglanla, öýlenjek gelin boljak gyzla ýalandan kasam içmerdiler. Allaň adyny orta oklap, Kuranyň üstünde elini goýup, Wallahi diýip, Billahi diýip, Soňram biri-birine länet aýdyşmazdylar. Aý meň enem beý diýýär, aý meň dädem beý diýýär diýip, Kurany, Allaň adyny oýun tutmazdylar. Şo terbiýet üstüne guýlan bolsa. Her zat haram bolsa, şoňa dünýä diýilýär. Her zat Allah söýmeýän zadyna dünýä diýilýär. Bu oturyşygymyza dünýe diýilmeýär. Halal gülüşmek, halal tefrihe oňa dünýe diýilmeýär. Eger ýaňky bir haram zat adama soňram ýigrenji bolýanlygy terbiýet berilse, Kän ýerde ogullar, gyzlar şäherleň içinde, obalaň içinde ýa öýleri habarsyz, ýa habarly, ýa başga ýerlerde, okyp beren ýerinde, işläp beren ýerinde bir towar oglanlary ýa gyzlary oýun tutunypda, soňram länetine galmazdylar. Ýalandan izdiwaç etjek men diýip-de, oň ýüreklerini oýnap, soňram agladyk goýup, biri-birine gargyş etişmezdiler. Iki dünýäň bibat bolsun seň diýip, yzyndan betdoga edişmezdiler. Näme diýip günbe-gün şijili gürrüňler köpelmeli? Näme diýip oglan-uşagyň ýa özümizden kiçi inilimiz, daýy-ýegenlimize şu terbiýet salynmaly däl? Eý doganjygym, eý ýegenjigim, eý gyzym, eý oglum, şu haram zat bar, bile dura şony etmek adama gaty ýigrenji bolýa öljek bolanda adam synjasyndan ýigrenişi ýaly şondan ýigrenjek diýip baýat terbiýete salmalyda tä jamiä islah bolar ýaly. Tä öýümiz islah bolar ýaly. Eger şu terbiýet dagy siňse bar. Bir adamyň eý jemaatla, bir adam öz terbiýetinde bar bolsa, e, şu haram zat ýöri biderek zat bolsa, şuny Resulullah aýdýan bolsa, belki Allah aýdýan bolsa, şuň aýendesi hiç puç adam şondan ýigrenjek bolsa, men halkyň zendigisini göz tikmelilärowy. Belki halkyň namysyna, halkyň zenanasyna we halkyň erkegine göz tikmelilärow diýip, gelinler we erk adamlar wujudyna siňer. We zindigiler bibereketçilikden aýrylar, bereketli bolar. Zindigiden sert boluşmak, eý jemaatla! Bir gelin oglan ýa bir erk oglan är heleý bolup jeňňele gitýär ýa tefrihe gitýär, iki sagat, üç sagat oturmaly. Nämeden çürim? O gülüşjekde howasyny açjakda. Haýsy hakyl, haýsy mana, haýsy sowat, haýsy ylym, näme zat kabul edýär şony? Iki sagat oturmaly, her gaýsynyň elinde guşy bar, her gaýsy şo guşysyna güýmenip oturmaly. Nämä güýmenýänligi-de belli däl, özi-de är-heleý bolup oturmaly. Ýa meselem bir gelin, gelin ýaş gelin awal aýatlarda işi ýok barmana. Bir bende ýüregi ýanyp otyr. Aglaşyp otyr, ýüregi ýanyp otyr-da. Ýa balasy, ýa adamsy, ýa bir bir adam merhum bolupdyr. Ýaş geliniň işi ýok. Şoň içine barypdy, aýadyň içinde o bendäňä musybat iýesi ýüregi ýanyp otyr. Içinde bir guşe kenara girip, guşesini oýnap oturmak haýsy bir hakyl kabul edmeli. Hamana Allah kuwwat bermäne barypdyr-da, üç-dört däne ýaş gelin bolup. Haýsy musulmançylyk, haýsy bir ynsanyýetde kabul bolýan zatçylar? Der suretike eger toba etmese, basym Allaň dinine girmese, her kim şu bernama girse, haram ýola girse, eý jemaat, Resulullah aýdýar, adam öljek bolanda synjasyndan ýigrenişi ýanak, şu eden işlerinden-de ýigrenjek diýýär-da. E bu nagat biderek zatmyş diýip. Nahar iýeňde naharyň döwri tamam bolanda näme bolýar? Adama agyr ýük bolýar. Şu dünýede-de adam günä işde gezýär-de, oňam şoň döwri tamam bolanda adama ýigrenji boljakda. Meger halal eden işi, halal gülüşeni, halal mamylasy, halal kepleşeni, näme zat halal bolsa, tefrihleri-de bolasyn. Gülşeni bolsun, her ýagdaýy bolsun, olar adama ýigrenji boljak däldir. Olar gözüniň alnynda ýalpyldap durjak. Dünýe mardyr, ýassanyp sen ýatyp sen, dynç alarmy bile ýatan mar bile. Heý, Magtymguly şanyň edip aýdyşyny. Dünýe mardyr, ýassanyp sen, ýatyp sen, Dynç alarmy bile ýatan mar bile. Bir adam ýylany gujaklakana ýassyk edip ýatyp bilermi? Näjele ýatyp bilsin? Dünýe mardyr, ýassanyp sen, ýatyp sen. Ulukan ýylany gujaklap ýassyk edip ýatan adam sen diýipdir. Eger haram kepleşip, haram gülüşip, haram iýip, zulm edip, ýa bir haram ýollardan günüň güýmäp beren bolsaň, eýni ýylany gujaklap ýatan adam sen diýipdir. Dünýe mardyr, ýassanyp sen, ýatyp sen, Dynç alarmy bile ýatan mar bile.